Moldowanyň paýtagty Kišiňowda öz-özüne gararsız diýip yglan eden Pridnestrovye tebitinden göçürilen içerki bozgunlar hökümet binasynyň öňünde protest geçirdiler. Demonstrantlar binanyň daşynda 3 güniň dowamında oturup, göçüp gelenlerinde özlerine kepil etçilen jaý satyn almak hukuklaryny talap etdiler. Pridnestrovye Moldowadan 1990-njy ýyllarda orsiýetçi gozgalaňdan soň bölündi. Bosniýanyň paýtagty Sarajewoda jazz festivali başlandy. Britaniýaly virtuoz gitaraçy John McLaughlin Balkanlardan baran sazandalar üçin sapak berdi. Günorta gündöri Ýewropada bu iň uly jazz festivalinde 18 ýyl bäri geçirilýär. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde organiki ir iýmişleri mahabatlandyrýan sergi açyldy. Daýhanlar we guramalar dürli ady önümlerini şol sanda dağ balyny, peýnirleri, süýjüleri hödürleýärler. Kırgızstanyň organiki ady öndürýän kärhanalary 4 ýyl mundan ozal umumy guramasyny döretdiler. Olar Kırgızstan şöýleň aýagynda Ortaýadyň ýol başçylygyndaky Ewraziýa gümrük bileşigine girenden soň öz önümleriniň ýurdun esasy eksport girdejlerini emele getirjekdigini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.